Öz çäginde koronavirusyň bardygyny iqrar etmedik ýeketek ada bolmadyk döwleti Türkmenistan COVID-19-yň ýaýramagy sebäpli geriden çäklendirmelerini kemkemden ýatyrýar we bu sapar daşary ýurtdan gelýänler üçin 3 hepdelik karantini aradan aýrýar. Şol bir wagtyň özünde de adaty halkara howa gatnawy henidem dikeldilmedi. Türkmenistanyň keselleriň ýaýramagyna garşy göreş boýunça adatdan daşary komissiýasy daşary ýurtlardan gaýdyp gelenler üçin hökmana karantin talaplaryny ýatyrýar diýip Garaşsyz Neşir Türkmen News habar berýär we resmi karara laýyklykda ýurda barýanlaryň öýünde 7 gün izolasiýa edilmeligini işewür syýahatçylaryň bolsa izolasiýa möhletiniň 3 günlükdigini belliýär. Neşrin habaryna görä karar dünýädäki turnukly epidemiologik ýagdaý göz öňünde tutulup 25-nji maýda kabul edilipdir. Türkmen News öz web sahypasynda çap edilen kararyň tekstinde käbir gapmagarçylyklaryň göze ilýänligini belliýär. Hususan da hökmana karantiniň ýatyrylanlygy aýdylýan dokumenti may-iýun aýlarynda Türkmen serhedinden geçmäge ruhsat beriljek adamlaryň 14 günläp ýürüýte sanitariýa zowlaklaryna bolmalydygy aýdylýar. Türkmen News tarapyndan neşir edilen resmi namanyň tekstinde 30-njy maýda Stamboldan Türkmenbaşy şäherine ýürüýte uçuşyň planlaşdyrylýanlygy aýdylýar. Türkmen howa ýollarının Boeing 777 uçary dürli sebäplere görä Türkiýede galan Türkmenistanyň 250 raýatyny we olaryň çağalaryny alyp barar we olar Balkan vilayatynyň Türkmenbaşy etrawynyň çäginde ýerleşýän zowlakda karantin geçmeli bolar diýilip maglumat aýdylýar, emma karantiniň dowamlylygy keskitlenmeýär. Mundan başga da resmi nama laýyklykda 2-nji we 3-nji ýunda Türkmen howa ýollarının Boeing 737-800 uçarynyň iki sany ýörüýte uçuşunda Belarusdan 220 adamyň Minskden Türkmenabad şäherine gelmegine garaşylýar. Iki tapgyrda geljek raýatlar Liwap vilayatynyň häkimligine degişli ýol ulag müdirliginiň karantin zowlugynda 14 günlük izolasiýa geçirilir. Mundan başga da 6-njy ýunda Eýranda galan 72 Türkmen raýatynyň serhetden geçmegine ruhsat beriljekdigi habar berilýär. Sarax barlygyny okuduryň üstü bilen öz watanyna gaýdyp geljek adamlar 14 günlük karantinde bolarlar. Bu arada Türkmen News neşriniň 28-nji maýda çap edilen maglumatynda aýdylýar. May aýynyň başynda Türkmen hökümeti koronavirus pandemiýasy sebäpli gerilen çäklendirmeleri ýeňilleşdirme üçin ýene bir karar eglan edipdi. Hususan da 1-nji iýundan iki halkara uğru boýunça uçuşlary dowam etdirmek we maska rejimini bölekliň ýatyrmak planlary barada habar berilipdi. 6-njy maýda çap edilen bu resmi beýanatda 1-nji iýundan başlap maska dakynmagyň ýapyk ýerler we ulaglar bilen çäklenjegi maskalary açyk meýdanlarda giýmegiň talap edilmejegi aýdylypdy. Şeýle-de şonda Birleşen Arap Emirliklerine we Germaniýanyň Frankfurt şäherine halkara gatnawlaryň pandemiýadan ozalky tertipde hepde bir gezek amala aşyryljakdygy habar berilipdi. Munyň bilen birlikde awada milli syýahatçylyk zowlagynyň hem Tomuz mövsümindäki iş tertibini 15-nji maýdan başlamak teklip edilipdi. Azatlyň Türkmenistandaky habarçylary maska talabyny ýeňilleşdirmek kararynyň ila tarapyndan begenç bilen kabul edilendigini habar berdiler. Adamlar dün bir-birini 1-nji ýylyň maskalaryň ýatyrylmagy bilen gutladylar. Köp ýerlerde misal üçin mehmanxanalarda bu maglumatlar boýunça ýygnak geçirdiler. Dip Azatlyň habarçysy 30-njy maýda habar berdi. Şol bir wagtyň özünde de ol köpçüligiň täze düzgünleriň biraz keskisiz görünýänligini aýdyp polisiýanyň ilata jerime salmagyny dowam etdirmeginden howatyrlanýanlygyny belledi. 2 ýyllap Türkmenistanda ýylatdan maska dakynmak berk talap edilýärdi. Polisiýa maska dakynmak talabyny tähelçe bozanlary tapmak üçin köçelerde, ulaglarda, edaralarda we okuw jaýlarynda ýygydarly reýt geçirýärdi. Maskalary näde dogry dakynmakda tutulanlar saklanýardy. Jerime sezi bar bolýardy we paxta hem şowndur ýygnamak ýaly mejburi işlere çekilýärdi. Türkmenistanyň hökümeti çäklendirmeleri gowşatmak kararyna COVID-19 pandemiýasy sebäpli dünýädäki ýagdaýyň gowlaşmagy barada Dünýä Saglyk Guramasynyň hem habar serişdeleriniň maglumatlaryny ünsli öwrenenden soň gelendigini aýtdy. Türkmenistanda käbir koronavirus çäklendirmeleriniň gowşadylmagy awada Tomuz mövsüminiň başlanmagyna gabat geldi. Soň günlerde döwlet karhanalarynyň işärlerine milli diňe alış zowlagynyň işiniň täzeden başlanlygy habar berilipdir. Hususan da Liwap vilayatynda büdjet işgärleri awada diňe almaga mejbur edilýär. Azatlyň günnäwür sebätindäki habarçylarynyň sözlerine görä işgärler işini ýitirmek gorkusy sebäpli diňe alış üçin tölek etmäge mejbur bolýarlar. Tiýagy üçin pullary ýoklaryň köpüsi uly bolmadyk mukdarda para berip diňe alış üçin tölek etmek mejburlygyndan sypmaga inanýarlar.
Koronavirus pandemiyası wagtynda Türkmenistan 3 gedek ençime aýlap doly gulplama girdip däsewda hyzmat hem gömenje kärhanalarynyň işini toktadypdy. 2020-nji ýylyň bahar aýlaryndan bäri halkara howa gatnawy doly toktatyldy, içerki gatnawlar çäklendirildi. Demir ýol gatnawy esli wagtlap amala asyrylmady we ýurdun içinde awtologly seýahat etmek çäklendirildi. Ýylatdan vilayatlariň arasynda gatnamak üçin ençime resmi nama we sebäp talap edildi. Ýurdun içindäki hereket çäklendirmeleri hinidem saklanýar. Türkmenistanyň hökümeti şuun köneçenli ýurtda COVID-19 hadisasynyň ýokdugyny öňe ýurdun saglygy saklaş budagyndaky anonim çeşmeler bolsa Türkmenistanda koronavirusdan azyndan 25 000 adamyň ölendigini aýdýarlar.